Salam Türkmenistan'ın raýatlary, salam eziz doganlar. Türkmenistan'ın içinde yaşayan Ermenisi, Azerisi, Türkmeni, Özbegi, Kazagy, Kürdi, tapawdy ýok, Orsy, Belarusy, Haholy, Ýewreyi hiç tapawut edenok. Biz hemmämiz biriz. Biz hemmämiz bu vatan bizim vatanymyz. Türkmenistan'ın raýaty bolsaňyz, bu vatan bizim vatanymyz. Gelin doganlar öz vatanymyza el birlik bilen golluk edelim. El birlikle bilen vatanymyzy goraly. Berdi Muhammedow. Bu elimdäki kitap Konstitusiýa Türkmenistan. Men sorasym gele sizden. Siz hiber şu kitabyň gatyny açyp gördüňizmi? O taýda ýazylan zatlar size de degişli. Näme üçin hiç zat berja edilenok? Näme üçin hiç şu taýdaky ýazylan zatlar ýerine getirilenok? Hani bizim özgürlüğümüz? Näme üçin biz gul ýaly saklanýar? Näme üçin bizim halkymız prezidenti gulçuluk edýär? Aslında siz halkın gulu bolmaly. Siz prezidentliğine saylaw edilenine özüňiz sayladyňyz. 1, 2 siz özüňiz otak prezidentliğe geçende näme aýdymçy bolup geçerini ütdiňizmi? Ýa-da gonçuk bolup geçerini ütdiňizmi? Hani sizin prezidentlik borçluňyz? Ey prezident bolýan bolsaň, gaýrat et, hiçdat gerek gel inni ýurdumuzy goý ve git. Wezipeňi taşla ve gaç. Ýanyňa o jadanny ýanyňam ýanyňa alla gumuk çek. Gummol. Biz sizi islam zok. Siz bizim prezidentimiz däl. Sebäbi siz halky şu şonýalyk derejä getirdiňiz, doýduk. Men gapdalymdaky fruktlary, owuşlary görýärmi? Ha? Näme üçin galan yurtdan hemmesi dokmäde gezýär, biz aç. Näme üçin? Näme üçin bizim gusudarstwamyz şolar ýaly baýka biz aç gezýär? Ha? Näme üçin? Şolara jogap berbilen ok, şoň üçin yerinden git. Koronavirus ýok diýip ýalan söýleýän hemme doktorlary öýüne de goý beren ok, han doktorlar hemmesi gitdi, nire gitdi? Koronavirus bar. Näme üçin sen maska takýan koronavirusyň ýok bolsa? Bütün dünýä sizi gurulaýar maska. Näme? Öň tozan ýokmy Türkmenistanda? Näçe Türkmenistanda ýaşadyk, tozan ýokdy. Şu taparmy tozan boldy? Не надо врать народу и всем людям. Мы все знаем. Sen gayrat etdi, mestan goýdy, git. Biz seni islam zok, sen bizim prezidentimiz däl. Ondan bizim internetlerimizi aç. Biz bir swazymyz bardy, maşgalalarymyz bilen gurlaşýardyk, o da internet üstü bilen interneti de yapdyň. Näme üçin yapýan? Bizni öňkü gullar däl, bizim gözümüz açly, biz gul däl. Biz gulda, biz halk. Düşündiňmi? Sen ýekece özüň, hemem sen ýanyndaky bir iki tane sana zat berýän, sana golluk berýän 3-4 tane sen bilen bile haram pul ýýän adamlaryň bar. Başga hiç tadyň ýok, biz senden gorkamyz zok. Düşündiňmi? Gorkam zok. Şoň üçinem sen gumuk çek. Hani bizim ekonomikamyz? Nirde ekonomika näme etdiň? Nirde ekonomikany batyrdyň? Hemmek şu aç gezip ýör. Sen utanaňokmy Türkmenistanyňdan? Utanmaýanmy sen? Ýurtdaşyna gidip çağalaryny taşlap, denan maşgalarymyz gelip iň agyr işler edýär. Tualet ýuýarlar, gidýärler biriniň öýüne rastlaýarlar. Kime gerekdir ýan, ha? Sen utanaňokmy? Nirden geldin? Türkmenistandan geldin. Utançdyk. Men utanýan, men utanýan. Men türkmen diýmäne sen şonýalyk bizi unijat edip, izdivat edip üstümizden türkmen diýmäne utanýan.
Харам вада. Git sen o taydan. Sen вообще o так недостоин o yere. Какой ты президент? Какой ülsün sen yanık президент? Never gülýäli oglancyklarymyz milletin o bokunu artyp aýlanıp börler. Bar ýokçylaryň gepini çekip 20 sagatlap, 24 sagatlap işläp за какие-то $500. Sen hiç mi vicdanın yok? Sen hiç mi yüreğin yok? Sen utanan okmy? Sen pikir etmegin ikisimin aňarsyna gurulýa, hawa öňümde açkyly kukla goýdy diýip. Sen onu pikir etmegin. Bizim geljek yerimiz ýene Türkmenistandyr, men ata watanymdyr, düşündiňmi? Biz hiç haýsymyzdan senden gorkam yok. Ýöne bu maskarat, şu zatlar geçýänçe. Biz bir Türkmenistana geleli, ondan soň sen bizi saklap bilýärmi? Ondan soň sen giç bolmakan şumat git, düşündiňmi? Hvatit. Bu bu şuada çenni sen halkyň edip gezdin. Hiç kim sesi çykdymy, sesi çykmady. Hvatit. Navaravali, inni hiç pul yok. Getir puluňy, nire, çorny, ozadyňy, kassaňy aç. Puluňy ber halka. Navaravали. Чё, один должен жрать, что ли? Бессовестный. У вас ни стыда, ни совести. Ни стыда, ни совести. У того-то хоть, блядь, у Ниязова хоть там родственников не было, он все равно воровал, как-то не чувствовали. А ты своих родственников до юрпетыша мог. Быстро наворованные деньги принес в страну, куда ты их там засунул. Вытаскивай и отдавай стране, понял? И не надо нас так держать, как будто мы твои собаки возле тебя, там 5-10 или сколько там их человек. Мы вас не боимся, ни Жадана, ни тебя. Вы что о себе возомнили, а? Народ молчит, думаете, что мы боимся? Мы тебя не боимся, понял? Давай быстро с поста, слази или спрыгивай, нас это не интересует. С поста быстренько. Мы вот заедем, иншаллах, не фиппольфа. Если Бог не отнимет нашу жизнь, только Бог. Мы туркмены или вот мы граждане Туркменистана, я так скажу, мы все позабыли о Боге. Есть Бог на свете, кого надо бояться, а не тебя, понял? Ты недостоин слова президент. Ты не президент народа, ты не наш президент. Мы тебя не выбирали. Я поддерживаю челлендж ДВТ. До свидания.